Lewap welaýatynyň darganaty etrawynyň ýaşaýjylary etrapda tiýil kömek ulaglarynyň ýetmezçiligini başdan geçirýär. Azatlygyň bu welaýatdaky habarçysynyň maglumatlaryna görä etrap hastahanasyna tehnikine äsadygy bolan 10 töwereg tiýil kömek ulagy maliýe kynçylyklary sebäpli wagtyna işe girdilmeýär. Olaryň sürüjüleri töleksiz iş ruhsatyna çykaryldy. Bularyň jekmejeklikleri barada Azatlyk radiosynyň ýurt içine habarçysy howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli atlandyrylmazlyk şertlerine 24 ýanwarda habar berdi. Darganatanyň etrap hastahanasyna diňe 2 tiýil kömek ulagy hereket edýär. 10 töwereg tiýil kömek ulagy döwük. Pul meselesi sebäpli olara ätýä şaýlary satyn alyp bilmeýärler diýip Azatlyk radiosynyň Lewaply habarçysy regiondan maglumat berdi. Onuň sözlerine görä hatardan çykan ulaglar tiýil kömek gullugynyň garažyna saklanýar. Tehnikine äsadygy bolan ulaglaryň sürüjüleri töleksiz iş ruhsatyna çykaryldy. Tiýil kömek lukmanlaryna bolsa keselhananyň içinde 0,5 stavka ýagny iş ýükü bilen hak tölenip nowatçylyk etdirýärler diýip habar çaýtdy. Tiýil kömek zerurlygy bolan raýatlar näme etmeli diýen mesele çözülmän galýar diýip ol sözüne goşdy. Habarçy bilen söhbetdeş bolan darganaty etrawyna uzak bolmadyk bir obanyň ýaşaýjysy, ýaşul adam özüniň tiýil kömek gullugyny jaň edenden soň başdan geçiren tejribesi barada gurrun berdi. Azatlyk radiosy howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli obanyň hemde habarçynyň gurrun döşüniň adyny mälim etmekden saklanýar. Onuň sözlerine görä darganaty ýaşuly geçen hepde gyssaly saglyk meselesi ýüze çykanyna tiýil kömek gullugyny jaň edýär. Ol 7 sagatlap gyssaly kömege garaşýar, emma tiýil kömek geler ýerde gelmeýär. Tiýil kömekden derek bolman soň ol öz ýagdaýynyň agyrlaşanyny gurrun berdi diýip habar çaýtdy. Azatlyk radiosynyň Lewap welaýatynyň darganaty etrawyna tiýil kömek ulaglarynyň ýetmezçiligi barada etrap hastahanasynyň kommentariýa almak synaşyklary netije bermeýär.